Men şu goşgyny bir toýlarda kärdeşlerimiz, halypalarymyz okaýarlar-da, ýöne ildeşlerimiz edil şu goşgy, men-ä dogrusy özümem siziň goşgyňyzdyr öýdemokdym, sebäbi okaýanlar goşgyň awtoryny aýdanoklar, pylan şahyr pylan pylanynyň goşgusy diýmän, göni goşgyň özüni okaýarlar-da. Indi dostlarym diýip bir meşhur goşgyňyz bar, şol goşgynam bir okasaňyz. Ondanam däldir ol Begmyrat jan, sebäbi men degişme ýazyp ýören adam däl-de, bir dogry gelip öz dostlarymyň keşbini çekýän-de. Onsoň ony her okaýan öz dostlarymyň keşbine meňzetjek bolup üýtgedýän-de bir käýerlerini. Özüň rugsat berýäňmi üýtgetmäge? Okasalar bolýar. Okasalar bolýar, okaýbersinler. Ondan şony üýtgedip, şoň üçin neme edýän däldirler, bolmasa olary günäkärläp bolmaz. Aýaly zat ykrar edýärler, okaýarlar. Elime galamym aldym oýlandym. Siz hakda etdim men pikir dostlarym. Günde duşmasakda dertli dünýäde herhal baryňyza şükür dostlarym. Birisi uzynrak, biri kelteräk, birisi daýawrak, biri ortarak, eý biri içegeräk, birem ýaltarak dostlarym bar. Şoňa şükür dostlarym. Biri baý, birisi garyp oňşugrak, birisiniň häsiýeti ýumşagrak, biri pula, gyz-geline gowşagrak dostlarym bar. Şoňa şükür dostlarym. Birisi üstüňde ganatyny gerjek, biri seniň üçin janynam berjek, biri garaz senden bir peýda görjek dostlarym bar. Şoňa şükür dostlarym. Birisi dag gaýa deý haýbatly, birisi bar berk bedenli syratly. Biri ownugrajyk, birem gyýbatçy dostlarym bar. Şoňa şükür dostlarym. Biri iliň ylym uran diýýäni, birisiniň diňe sungat söýýäni, köpüsiniň hojaýynyň aýaly dostlarym bar. Şoňa şükür dostlarym. Bir degişme bolmaly. Janyň sag bolsun.